Şahir dostumuz Kuat Yaz Muhammedowyň ajaýyp goşky setirleri başardygymdan ýerine ýetirip bereýin. Kaka mukaddesdir seniň terbiýäň. Düşündim durmuşyň iýru gijine. Gojur gaýratyňa kiçeler daglar, sözlerim ejiller seniň güýjüne. Eje gözelligiň gülleder ýaly. Taraşlap her gülü adyň ýatsam, ýene tarypyňa sözlerim ýetmez. Ýene 100 topbokdan 100 goşky düşsem. Siz badyp hidil geçýär bu dünýä. Gamly günüň hijem düşmez ýadyňa. Ejem kakaň diri bolsa dünýede mundan başga näme gerek adama?